Gam hormatlylaşam, gowy adalam atýan saman tübereme men gollayan adamlar ken, insert dinleyen adamlarım ken, ine şuun nämeler takdy gurlak geçik, şuun alergiya, eksema, gribok, onam psoriaz keseli, gara deri urunda çykýan näsatlyklar. Ine bular nämeden bolýar? Mende şu hakda giňişlerim durup geçeýin. Alergiýanyň islendik görnüşi, islendik tapawut ýok. Bir ýerde eksema bolsun, gribok bolsun, psoriaz bolsun, dermatitis ýagny kan kapalanmadan ýaňa çykýan herpes keseli bolsun tapawut ýok. Hemmesi aşgadan astma bilen böwrekden berýär. Ýagny artritis sistema, artritis skleroz hemem aşgadan astmadaki kapalanma bakteriýalarynyň döremeginden berýär. Bu datlary esasy berenler ganyň kapalanmagy, ýagny aşgadan astmadan çykýan bakteriýalardan bagyra kapara iýmekler berip şeýdiben bagyr kapagany öndürip çykarýar. Indi kapagan bölüp çykarýar da şeýlerek deriniň kapalanmagyna, ýagny dere kaparak zatlaryň gelmeginden berýär. Böwrek hem şeýle, böwrek adamyň öňe aýt geçen ýerinde şu adam aýtjan böwrek adamyň 75%-ni suwaýlaýar. Ýagny kapa suwlar zatlar ken organizmde bollugyça eksema dörep başlaýar. Ýagny pakkar bir hili alamula zatlar pakkaryp elimde her hilek, ýagny aýagymda, elimde, ýüzümde hemme ýerimden zatlar şolar eksemalar çykyp başlaýar. Ine şolaryň hemmesini opşy alamyzda şolara bir 6-7 sany otun adyny aýtyp geçeýin. Birinji näme hödürläp bilýän size birinji şörden statil diýen ot hödürläp bilýän. Statil ana şu opşy gandaky hemem böwrek artrit damarlaryndaky hapalary aýyryp dawleniýany bir näme sarlaýar we şol hapalary aýyrmakda gowy otlaryň biri bolup durýar. Ikinji ýene näme hödürläýär? Berýoda. Näşe berýoda diýilýän ot bilen şeýle, bilen ýanqýalyk hapalary, ýagny ganyňdan hapa wiruslary zatlar aýyryp sana iň ökde, iň gowy otlaryň biri bolup durýar. Onam üçünji näme hödürläýär? Näşe ýerde hoş polivoy eksema diýen, atýok različne происхождение, ýagny artrit damarlaryndaky, ýagny böwregiňdaky hapa suwlary çykarmakda, ýanqýalyk hapalyklar çykarmakda güýçli ot durýar. Onam üçünji ýene näme? Üçünji şöyle men size aýtyp bilýän evkalipt. Evkaliptem şol öýkünden ýygnaýan hapa suwlary aýyrmak bilen çäklenmän opşy sen organizmiňdaky şol hapalary çykarmakda güýçli otlaryň biri bolup durýar. Onam 4-nji palingorki, 5-nji tisçilistik, 6-njy skori. Häzir olaňam suratlaryny soňky videoda soňuna goýup geçsek, bular näçe ulanmaly? Bulary näçe ulanıp bolýar? Buların hersinden 25 gramy bir blenderga salýas, gowut üýäs, hemmesi garylýar. Onuň jeminden bir stala boýlaşgan bir stakan gaýnan suwa demläp, şol çykan ergini şolar ýalyk stakandan günde 3 gerek nahardan ýarym saat öňçer. Näme üçin? Opşy aşgardan astymaz 10 kiçigelemiz araslanýar. Ýöne bir gerek aýtjan öň horlandyrýan diýip bir video goýdum. Ýagny aşgardan astymaz 10 kiçigelerdäki näsatlyklar hapalary araslamak hakynda şol otlary diňe horlanmak däl, hatda siziň aşgardan astymaz 10 kiçigelemizi araslamakda da ulanyp bilýäňiz. Şol size ulyp poza berýändir. Sizde sakyryň bolmadygyna, ganda hapa bolmadygyna, ödüňiziň gowy işlemegine, bagyryňyzyň gowy ýöremegine, garat sizde ýeňleme ähmiýetde näme zat bolup geçýän bolsa, şol aşgardan astymyň, ýagny şol horlandyrýan diýip ýanky içegeler zatdan araslaýan ot goýdum. Şu otlar ulanyp bilýän sizde beter gowy rezultat berer. Başga da ýene näme soralaryňyza arkaýyn berip bilýän, hemmäňiziň janyňyza, sağlygynıza gosy sag bolun.